Hem düýn bir rowaýat okydym. Geň zat ýolen. Şon şu sahabe-i kiram radiyallahu anhum Peygamber Hudaý sallam ýaranlary mektebi Nebi Hudaý aleyhisselamda şola bir hem terbiýet bolupdyr. Şola gorkýarlarmyş tike gören. Näbeden gorkýarlar? Men munafyk bolamaý. O da kim? Sahabala. Dag ýaly imanlary bar. Ýene şola gorkarlarmyş tikler. İbn Ebi Muleyke rahmetullahi aleyh Rawiye Bukhari men diye 30 nefer sahabany gördüm diye. Lap Nebi Huda aleyhisselam diz be diz oturup ders alyp şo bile bilece jihada gidip bilece namaz cemaat aýtlarda hemişe bile. Ozam şol adamlardan men 30 adam gördüm diye sahabalardan. Şolaň otuzynyň-da bir gorkusy bardy diýe ýüreginde. Gürrüňdeş bolaňda, şuny aýtýar diýe, men munafyk bolamaýyn. Men munafyk däldir näşi? Emeş Allaň ýanynda munafyk bolmasam men razy. Şijre gaýgy bardy şolarda diýe. Hatda Hazreti Omar ýalak adamda. Huzeyfe ibn Yaman radiyallahu anhu Hazreti Huzeyfe Peygamber Hudaý aleyhisselam şoňa munafyklaryň adyny aýtdyr. Munafyk diýen ady musulman diýdik-de, Ady musulman, musulmanlaryň hany ýaşap gezip, ýöne Hudaý Tagalaň ýanynda kafir ýöne. Om Hazreti Omar radıyallahu anhu şu Hazreti Huzeyfe bir gün çagyrypdyr. Näme üçin çagyrypdyr? Peygamber Hudaý sallam şoňa şu ummatda 300 neferiň adyny beripdir. Şi falany, falany ol, falany, falany oly, şu munafyk şu diýip. Om Hazreti Omar radıyallahu anhu şonu şonu çagyrýar. Bärik gel diýipdir. Näme? Onda diýipdir, şo pygamber Hudaý sen saňa munafyklaryň adyny aýtda, meň adym barmy şonda ýa ýok, sen şuny aýt maňa diýipdir. Şu gaýgy etipdir şony. Onda seň adyň ýok diýdi diýýär. Başga kim meň bir fermandar, ustandar, bagyşdar goýarlanma, bulaň içinde barmy bir, onda biri bar diýdi diýýär. Adyny aýtmapdyr, biri bar diýdi diýýär. Ol şolaň içinden şony Hazreti Omar saýlap çykarypdyr diýe sonra. Ýöne şolarda bir gaýgy barmyşdyk-da. Ýöne ibadatlaryna, zatlaryna aslan şolar pahyrlanmaklyk, öz ýüregini öňe ulakan görmeklik o meseleler ki hiç Eş men musulman geçerim, kaş musulman mı men Hudaý Taalanyň ýanynda gaýgylar barmyş şolar. El Bidaýa we Nihaýada İbn Kesir rahmetullahi aleyh hem mufessir we hem muwarrih taryh kitabynda şu getiripdir bir däne wagaany. Nebi Huda aleyhisselam bir ýerden geçip gelýärkä sahabala üýşmeleň bolup otyrlar bir jem Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh şoň içinde Peygamber Huda sallam şu jeme gelip aýtdy diýýär, siziň araňyzda biri bar, cehennemde şoň dişi dag ýalak diýdi. Dymdyr sahabalar oty kepdänak. Ýani Peygamber Huda sallam şeý diýmekligi şu manada siziň araňyzdan bir cehennemi bolýar. Şeý diýip aýtdy. Olam Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh şu jemde Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh şu jemi gözüň astyndan alyp gezip diýe. Ne formülýär şular? Haýsy bir adam ka bizden şu cehennemi diýen? Kim ka şo? Olam şol adamlar gözüň astynda alýar, 10 adamdyr, 12 adamdyr, 15 adamdyr. Şoň hemmesi ölüp gidipdir. Hemmesi de gawulyk bilen öldi diýe. Namazlyja dehretiň başynda, namazyň başynda, sejdede, meýdan jihatda Gawluk bilen öldi diýen kyla. Fakat birçe nefer galypdyr. Rajjal benne Anfuwe diýe adyna. Ew Unfuwe. Şu Hazreti Rajjal bilen Ebu Hureyre galygly. Ne Ebu Hureyre de gözleýä bir Rajjal bir ejib adam. Abdullah ibn Umar radıyallahu anhuma şony öwüpdir. Biziň ulakanymyz hafyzy Kur'anmyşdyk. Ähli ilm, ähli fazilmişdik özi. Tähejjüd guzarmyşdyk, gözi ýaşlymyşdyk. Ohm Ebu Hureyre için tepki etip gepýär. Bula bizir adam, men myka, men adajakmyka? Men ýadajakmyka diýip özüň aýak etip gepýär. Ta kim Nebi Hudaý sen dünýeden gitýär. O soram Muselime Kezzab Benu Hanife diýen taýfadan iddiaý nübüwwet etýär, ýalandan men pygamber diýip, üç nefer iddiaý pygamberçilik etýär şonda, biri zenana, ikisi erkek adam, biri şi Museýlime Kezzap, biri Eswedi Anesi, başga-da bir däne zenana. Otam şonda Hazreti Siddik razyýallahu anhu ýaňky Rejjel benne Unfuany, çünki şol Museýlime Kezzabyň taýfasyndanmyşdyk, şony bir jemaat bilen iberýär, bar sen Şol öz kowmuň bilen gürrüň et we şuň gomrahysinden milleti nejat ber, sen her näme bolsa öz kowmuň, öz milletiň adamsy, öz tohum-tijiňden, sen kefiňe gawy gulak asar diýen gürrüň şony iberdi diýýär. Sen git, gürrüň et şolar bilen. O hem beýlek baranda Museýleme Kezzap häk ýalandan men pygamber diýip beren, müň öwünden çykyp, mün garşy alyp, sylag edip, hormat edip, atdan düşürip, Otam böyle oturyşyp, muny jildine girdi diýýär otam. O hem gyzyl pişnat berdi diýýär, ne, palança kilo gyzyl, palança pul. Hökümetimiň ýarsyny saňa bereýin. Ýöne bir kep aýt diýdi. Näme? Onda sen aýt, Muhammed aleyhisselam aýtdy ki Museýlimiýe-de nübüwwetde sehmi ba. Şu-da men pygamber diýip dur, şu-da ýalandan däl, şuň hakynda da aýdylan kep ba. Sen şo kepe aýt diýip aýtdy diýýär. Oňam şondan diýýär, bardy diýýär ýaranlaryň ýanyna, bir topar sahaba, bir topar tabeýi. Şolaň arasyna baryp, hawa men pygamberden bir eşiden gürrüňim bar. Şu Museýlime-de şu nübüwwetden bir sehem bar diýmermi? Nagadar adam murtet boldy diýýär. Ene şo bir mantagaň uly tagsyry bir haka hak diýende nagadar kömekçi bolýar. Başga kim biler palan tagsyr aýtdy. O bir haka nahak diýse, nagadar şol haky ýere urmakna sebäp bolýar. Şu ulakan tagsyr aýtdy diýýär. O da ulakan sahabaň biri, Pygamber Hudaýam ýanyna gelen adam. Bu da ähli ilmi, fezli, danyş, täheccüd guzar, hafyzy Kuran. Şu gelip şeý diýip dur, pygamberden men şeýle bir kep eşitdim diýip, nagadar adamla murtet boldy. 40 müň nefere barypdyr san şol Museýlime Kezzabyň. Ta ki soňram Hazreti Siddik radiyallahu anhu Hazreti Halidi berýär. O üçin Hazreti Behşidi başy leşgeriň hafyzany Kuranma bir äjip bir märeke bolýar. Uruşýarlar, öňçek yzy gaýtýarlar. Ýamaşan dohulýarlar. Hulasa Museýlime Kezzaby Hazreti Behşidi radiyallahu anh öldürýär. O retjelle şo taýda öldürilýär. Tamamla tarymar bolýarlar. Ýani we de şi bir Dini pula satdy. Ha, ahyr wagtda bilýän. O men şu dastan bize näme belli etýär? Ki Allah Taalanyň Kuranda aýdan gürrüň bar. Mebada biz şu bolup berişimize adamlaryň ýüzüni gözläp durşuna, ha, adamlaryň çeh-çeh beh-beh diýişine aldanamaly däl. Soňunyň näme boljagy boldy. Rabbim Allah Taalanyň aýdan gürrüňi şi. Asa rabbukum ay yerhamakum we in uttum udna we ja'alna jahannama lil kafirina hasira. Asa rabbukum umyt bar siziň Rabbyňyz Allah size ay yerhamakum ki size rahm etsin. We in uttum udna eger siz yza öwrülseňiz Allah biz de öwrüleris diýipdir. Odam şu taýdan ýani şu dastan bize şuny belli etýär ki biz bolup berşimizde pahyrlanamaly däl. Telekeden teleke adam bolsun, ehtimal bar, o ahyr demde dolansyn, düzelsin, bizden de gawy bolsun belli de. O ehtimal bar ki biz dolanaýly, biz retjellen göňden meger näme? Biz kim ahym? Mabada gurur zat wujudymyza gelamasyn. Onuň çyndan şuny Allah tebarek we taaladan doga etmeli musulman doganlar. Yani doga etmeli. Ya Allah bizi soňumyzy iman et. Soňumyzy ya Allah haýyr et diýip bilýän. Bagan şoň hakynda Allah taala mehriban, erhamur rahimindir. Ha, bir derden gargan, bir derden ýalkarmaýan, nirden tutjagy beldi, nirden başlajagy beldi da. Onuň şo taýda musulman doganlarym, başdaky daş-töwerekdäki musulman doganlarymyz her bir halatda bolsun, hatda kafir bolsun, ýehudi bolsun, şony, şony nezer tahkir bilen gözlemeli däl. Bolup berşin ýigren. Arakhoryň arakhorysyny ýigren. Ha, äkerden urýanyň äkerden urýanyny ýigren, emma özüni ýigrenme. Ýehudiýeti ýigren, emma şo ýehudi adam şaýat toba etsin. Ha. Allah tebarek we taala towfik bersin.